Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanımız soraptır. Kur'an-ı Kerim'i okanna üy dip okayan üýçüler jemaati peýda boldy. Kur'an okulanna üy dip okamak dogrumy dip soraptır. Soragda diýşýäli Kur'an-ı Kerim okanna u diýmeli yerini üy diýenler ba. Mysal üçin Allahu diýmen Allahu diýerler. U diýmen üy diýmekler musulman doganlar ýalňyşdyr. Peýgamberimizden sallallahu aleyhi we sellemden arkama arka gelýän Kur'an qiraatyny, Kur'anyň okuluşyny üýtgetmekdir. Üy diýmegiň ýalňyşdygynyň subutnamasy birinji bilen arab dilinde üy sesi ýok. Bunu arabça bilýän her kim bilýär. Düşünjek kişi şunyň özü ýeterlikdir. Buna goşmaça Kur'an-ı Kerim'i okulanna üy diýip okamagyň ýalňyşdygynyň ikinji subutnamasy Kur'an-ı Kerim'iň qiraaty bar. Qiraat diýänimiz musulman doganlar Kur'an-ı Kerim'iň okuluşuna qiraat diýilýär. Kur'an-ı Kerim'iň 10 sany qiraaty bar we her biri senedi bilen Peýgamberimizden sallallahu aleyhi we sellemden ta biziň günümizde şeňle gelip ýetendir. Kur'an-ı Kerim öwredilenni, okulanny şol 10 qiraatyň birine görä okulýar. Mysal üçin biziň ýurtlarymyzda we umuman İslam dünýäsinde meşhur bolan Kur'an qiraaty okuluşy hafs qiraatydyr. Indi biz üy diýip okayan doganlarymyza diýäs. Siz Kur'an-ı Kerim okaňyzda üy diýip okamagy haýsy qiraat imamyndan öwrendiňiz? Qiraat imamyňyz kim? 10 qiraat hem bilýän hafiz, qari ustazlarymyzdan soramyzda bularyň okaýyşy ýaly üy diýip okalýan qiraat ýok diýerler. Asla arab dilinde üy sesi ýok. Düşünjek adama şunyň özü düşnükli. Demek doganlar üy diýip okamaklary ýalňyşdyr. Özüňçe Kur'an qiraatyny üýtgetmekdir. Allah Taala bu doganlarymyza dogruýyny öwrenmek we ýalňyşlaryndan el çekip tövbe etmek nesip etsin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.